Kansener yakaydı. Belli buraydım oymadım ay. Oğlanlar, meh alım, sen kinaman. Ne alan okma? Bir min. Beh, alyaxı bir çım. Tamayıllılar.com siz bilen. Men garamak sen görýänini, bilemek nämmeden öýküledim. Bileňe meseleni çözýänimi, bir saňa ýaranyp bolmady. Beýle, bolar ýany näme beýle, öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilişiňmi, gürleşede jaňa deýini eliňe. Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadım, ısınmaysa. Isınmaysa. Näme gatamasaň bolan okmy? Näme jaňam alyp bilen okmy? Meniň sözlerim ýüregi ýyladan okmy? Eýlede bir beýle borma a beýle, bolar ýany näme boldy beýle, öýkülemek bolmady beýle. Bar bolup bilişiňmi, gürleşede jaňa deýini eliňe. Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadım, ısınmaysa. Isınmaysa. Tamayıllılar.com Men aklymı ýitirýän, seni gawamakdan. Sen gahyryma getirýän, gorkýan anlamakdan. Ýönüm şu an sana wagtym ýok, ýüdüm ýuwar ýaly tarapym ýok. Jaňa dende almadım, ısınmaysa. Isınmaysa.